Kerim, men hemen köp wagt bäri ýanynda ön soňky çykýan maglumatlardan men habarim ýoklay. Dogrudanam haýlandyr näde boldy? Ay garip zadalsa kutlayan az bolýan ekendiňe. Näde bolanyň sebäbini soraýarlar. So näde bolanyň hakynda bir goşky ýazdım, şonu okap berýän. Gadymy mary iyilinden özüm baryp saýlandyryn. Ýagşyň ýamanyň dilinde meniň eziz haýlandyrym. Gylmawer, gysynmawer etmeseler birden tarif. Nädip gelşini sorarlar sebäbi sen eýän garip. Şygyr ýazdım, iyiller söýdi, gowularyň göwnün tapdy. Haýlandyrym ynhasenem şol ynsanlar serpa ýapdy. Ýaryny iyiller töledi, ýaryny halal dekmedim. Sahirada bolýandyra görse işiniň rehmedin. Uzak menzillere aman esen gowuşaly. Garip diýmän ýa bay diýmän, iyilleň toyun sowuşaly. Gysynmawer, gylmawer, täklik gaýnasyn deminde. Bu wagt gowyňy aýtmazlar, iyilleň gözleri keminde. Ýogsa Allah nesip etse, her kim senden paýlam bolar. İlün şeýdip alkyşlasa, seniň eýäň zaýlam bolar. Ýamanlygymyz ýok hiç kime. Bizi Allah söýse besdir. Al gulum eden bedewine ýoluňyz ak diýse besdir.